Kyrkylanjy ýaşa baranda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bir adaty barmyş. Mekgeden çykyp Nur dagynda Hara diýen köwege girip on günläp, on bäş günläp ýekeje özi şu köwegiň içinde alem-jahany pikir edip, özüniň Hudaýyny ýada salyp, ybadata meşgul bolýarmyş. Şu köwegiň içinde mübärek Remezan aýda gündiziň günortany otyka, öwwelin bar Jibril perişde girip gaýtýar. Jibril perişde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip, Ikra, oky diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Men kary däl diýýär. Hezreti Jibril aleýhissalam Pygamberimizi gujagyna alyp, gysýar gatydan. Pygamberimiz aýtýar, gysyp meni haýallatdy, nefesim-de gelmedi. Hä, ölüm diýerler, şulow diýdim diýýär. Ýagşy gysyp goýberdi. Ikra! Oky diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Men kary däl diýipdir. Ikilenji gezek ýene gysyp, ýagşy gysyp saklap goýberipdir. Oky diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Men kary däl diýipdir. Üçülenji gezek gysypda, ýagşy gysyp goýberende, Jibril ferişde aýdypdyr, Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, ikra we rabbukel ekram, ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ýa'lem. Öwwelin inen aýa bäş aýa Ikradan. Şuny okyýakana çykyp gidipdir. Uçup barýarka, Eý, Muhammed! Sen Resulullahdyrsyň, men-de Jibrildirin diýip uçup gidipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem durup bilmäni titräp, gorkup, şol dagyň üstünden ýortyp gaýdypdyr. Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, dessiruni. Eý, Hatije men patuwa dolawer, eý, malapaňy alawer, düşegiňi alawer. Şeý diýip gygyryp düşüpdir. Hezreti Hadije razyýallahu anha patuwa dolap, Pygamberimiz gowy uka girip turupdyr. Bireme gorkusy aýrylypdyr. Tagryban 40 gün geçipdir. 40 gün daha geçenden soňra Pygamberimiziň ýagşy gorkusy aýrylypdyr. Hem gorkýan bolmaly, hem-de Jibril ferişdä sataşmana ýene höwes etýän bolmaly. 40 gün daha geçenden soňra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Bir gün barýakam göňden bir ses eşitdim. Ýokaryny gözledim. Görsem şol köwegiň içindäki perişde bir sende oty. Pygamberimiz-de gaty gorkup, ýortyp ýene Hadija gaşyn gaýdypdyr. Zemmiluni, dessiruni, men patwa dola, meni malapa dola diýip gygyryp gelipdir. Gelakana patwa dolanakana ýatypdyr, Jebreýil fereşte-de gelip, Ýa eýýuhel muddessir, kum feenzir, we rabbeke fekebbir, we siýabeke fetahhir, werrujze fehjur. Eý, patwa dolanyp duran pygamber, tur! Milleti bir içişinden gorkuz, bir Hudaýyňy ulla diýip, Jibril fereşte ikilenji gezek Muddessir suraň äwwelin aýalaryny iberipdir. Ýa eýýuhel muddessir diýdigi, eý patwa dolanyp ýatan pygamber diýdigi. Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, ikra we rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.